Yurdumyzyň zekini çağalaryna we çağalar dörejilek toparlaryna magtymyň adyna Ýaşlar Goramasynyň merkeze geňeşiniň Ulaba adyna çağalar bayranyň gowşuş dawarasy täze 2026-njy Garaşsyz Baky we tarap Türkmenistan Bede Watly at Muradyň mekany ýylynyň dawaralary bilen goşup ýokary hokmatlyga şatlyk şowkuna wetdi. Dawaranyň başynda Ulaba adyna çağalar bayragyna münasip bolan çağalara Türkmen Aydymsaz sunugatyna öçmejek ýyl şeýlede Aydymsaz eýleminiň ýakanly ýaýlasyna kämille gol berip, kiçi ýaşyna garamazdan halkamyzyň söýgüli bagşysyny öwrülen Ulawajaň öz ýaşam gysga ömrüne Türkmen Aydymsaz mirasyna goşan sallany goşandyny beýan edýän video şekiller görkezildi. 2026-njy Garaşsyz Baky we tarap Türkmenistan Bede Watly at Muradyň mekany ýeriniň ilkinji günlerine geçirilen bu içeri ýurdumyzyň zekini çağalarynyň we ýetginjekleriniň durmuşyna öçmejek ýygalardy. Bu ýerde Gurban Berdi Muhammedow adyna çağalar tagaldyş dikelçi merkeziniň çağalar bakça bagynyň körpeler toparna, döwletler köşküniň joşgun tans toparna, Jahan Dörrejilek merkeziniň çağalar hor toparna, Aşgabat şeheriniň çağalar we ýetginjekler köşküniň galkany seper okoýuş toparna şeýlede Gurban Berdi Muhammedow adyna howannalyga meta çağalara himayet bermek boýunça Haýyr Sahabat ganatynyň hasabyna bejer galyp saglygyny dikelden mektep ýaşly Aýratyn Zekini bilen tapawuturan çağalara da magtymyň adyna Ýaşlar Goramasynyň merkeze geňeşiniň Ulaba adyna çağalar bayranyň gowşulmagy Aýratyn belläliklidir. Täze ýylyň ilkinji günlerinden bagdalanan bu dörejilik dawarasy diňe bir ýaş dekinleriň bayramı bolman, eýsem olaryň inatalary, maşgalalary üçin hem ýatda galja taryhy waka urly. 2026-njy Garaşsyz Baky we tarap Türkmenistan Bede Watly at Muradyň mekany ýylynyň ak arzuwlar bilen garşylanýan pursatlaryna Ulaba adyna çağalar bayranyň eýleri özläriniň ilkinji uly ýeňişlerini şol ýerde mehriban inatalar bilen paýlaşdylar. Ve dawarala pursatlar bolsa, kämil nesilleriň kemale gelmegine, maşgala mukaddesliginiň we döwlet howannarlygynyň bitegüligine ýene de bir ýola bütün dünýä dawarlanýar ýa. Soňra bir ýerde bilim ministrlarynyň hemde Ýaşlar Goramasynyň merkeze geňeşiniň bilelikde goramaklaryna Ulaba adyna çağalar bayragyna münasip bolan çağalaryň gatnaşmaklaryna täze ýyl dawarat geçirildi.